Bismillahirrahmanirrahim. Şu mahal ýeriň ýüzünde nagadar owadanlyklar bar. Derýaň owadanlygy, Günüň owadanlygy, Aýyň owadanlygy, ýyldyzlaň owadanlygy, ynsanlaň owadanlygy, zenanalaň owadanlygy, erk adamlaň owadanlygy, ýazyň güni otlaň owadanlygy. Guşlaň owadanlygy we tamam owadanlyklar ýeke bar. Bu owadanlyklaň hemmesi dursun. Behiştiň-de owadanlygy bar. Behiştiň içindäki nazy-nemetleň-de owadanlygy bar. Eý, musulman aýal doganlar! Eý, musulman erkek doganlar! Allah Taala Öz jamalyndan, öz owadanlygyndan bir zerräň zerresiniň zerresini pytratyp goýberende, tamam alem-jahan şeýle owadanlanypdyr. Tamam behişt şeýle owadanlanypdyr. Allah Taala fakat öz owadanlygyndan, öz jamalyndan bir zerräň zerresiniň zerresini pytratyp goýberende, alem-jahan şeýle owadanlanypdyr. Bir göz ýeke, indi işi namährem gözlemek bolsa, bir göz ýeke filmden ýadamasa, bazardan ýadamasa, a sen zol şoň menen boljak bolsa, kyýamatdan näjüre şo göz Allah Tagalaň jemalyny gözlesin? A sen näjüre wyždanyňy kabul etjek? Göz işi haram gözlemek bolsa, Allah Tagalaň jemalyny ýerden gözlemeli bu göz. Adam utanjak kimin jennete salynsa-da şu haram gözlän göz bilen näjür Allah Tagalaň jemalyny gözläp durjak. Felemma tejella rabbuhu lil jebeli jealehu dekken we harra Musa saýka. Hezreti Musa Allah Tagala bilen biduni perde kepleşýänmişdi. Jan Hudaý bir jemalyň bir göräýin-dä diýipdir. Seň bilen biduni perde kepleşýän diýipdir. Allah Tagala näme diýipdir? Daga öz owadanlygymdan bir zerräň zerresinden kökezjek diýipdir. Eger şo dag jydasa, eý Musa meni görersiň diýipdir. Felemma tejella rabbuhu liljebeli jealehu dekka. Allah Taala öz jamalyndan bir azajygyn daga kökezipdir. Dag pudr bolupdyr. Dag dargapdyr şodur şuna. Pudr bolupdyr. Hezreti Musa özünden gidipdir. O hem özüne gelipdir. Jan Hudaý men bagyşla men diýipdir. Ulakan zat diledim diýipdir. Hezreti Musaň güýji bolmady Hudaý Taalaň jamalyny göreni görmäge. Emma Hudaý Taala Wujuhun ýewmeizin nazira ila rabbiha nazira. Kyýamat gününe behiştde men wada berýän, behişdi adamlar Allah Taalaň jemalyny gözläp oturjaklar diýipdir. Wujuhu ýewmeizin nazira ila rabbiha nazira. Musulman adamlar Jennetiň içinde Allah Taala asla liýagatymyz ýok. Hudaý kasam liýagatymyz ýok. Allah Taala hemmämize özüniň jemalyny gözläp durup lezzet almagy inşallah nesip etsin. Öz pygambarynyň hormatyna inşallah. Bes. Haram göz bilen bireme adam haýa etmelidir. Işim men haram gözlemek, weý Allah Taalaň men jemalyny näjür gözläýin kyýamatda. Hökman ýadyňyza sallaň gidin. Hökman gulak halk etläň gediň. Görüň behiştiň owadanlygyny. Görüň dünýäň, alem-jahanyň owadanlygyny. Allah Taala fakat öz jemalyndan zerräň zerresiniň zerresini pytyrtyp goýberende tamam alem-jahan owadanlanypdyr. Allah Taalaň jemaly nähili bolmaly? برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.